Salan hemmejamida gence pomakta yanlı koynak biçilişini görkadayın da deyip yazsınız. Pomakta yanlı koynak biçilişini hadır goyoyun yönü. Nahilek yanlı görünüşte biçilişini goyan men aşağı klinyalak adıcık yinyak kaytyan görünüşte goyan. Elbette yanlı koynaklar biçilişi her koynağın biçilişi her hile şolar yali yanlı koynağın her hile de biçip bolya. Arkası tikinli, tikinsiz edip biçip bolya. Az matadan nam çıkarıp bolya, köprak matadan nam çıkarıp bolya. Yani hadir men goyacak videomdaki biçu öğren oğudunca doğrulap bolya, hem yanlı bolya, hem rahat bolya. Sizden barlak görün, hükman müşterileriniz halarımı kadit fikretken. Gelin onu görelim. İlki bilen boyun alıyor şeyle. Nahilek tanıştırayın ilki 3,5 metre pommaktan boyu 148 centimetrlik kişi yanlı koynak dikmeli. Hem gövresi hem gatı dayağı del birinci giyinliği 96 centimetre dayan 38 razmere qabat dele layık geliyor. Küçücük ken 10 yalak dayağı del yani 3,5 metre alıptır ve eteğim giyin kaysın neydi? Şistikli niyalak olsun yani yanlı koynak olsun neydi? Menem şunu biçtimim ha. İlk bilen boyun alım 145 cm aslı giyen boyu yana 148 cm edvalım pomakta 13 cm daha koştum da. Inni bula eteği pomakın iğnini 2'ye bölümde etek verdim. Şu an neçe cm çıktı? Yani her tarafa 28 cm çıktı şundan şeyle. Aşırın etek iğni 28 cm çıktı. İnni eğni olsa nahili eğnini 20 cm edvalım şeyle. Eğni 36 cm olsa bolya yani eğni 18 olsa bolya 2 cm dikin hak üçün aldım. Bu tay olsa arkasının oyukluğu arka uzunluğu 40 cm 2 cm zapas açtım 42. Şu tayını 16 17 aldım. 17 cm aldım ve şeyle bilini oyup bundan aşağı yine kaydarıyal eteğe çıktım. İnni öňün nahile aldım. Öňünün şeyle 7 cm açılış alyan ve açılıştan beri 20 cm aldım. Arkasında dana gorkodan şu dikin hakıdan aňyrda 20 cm alanlar. Öňüm şeyle 20 cm bolsa inni waytiçkan beýikligini belleýän waytiçkadan aşağıda arkasının biloyunu, arkasının uzunluğuna göre alyadık, ölçüğü göre alyadık. Öňünün biloyunu bolsa waytiçkadan 12 cm aşağıda belleýäs. Waytiçkadan 12 cm aşağıda yana şu tayfını 17 cm aldım ve şeyle daraldık. Bundan eteğe giyinek çıkardım. İnni nahilek yanın nahilek biçäpmiz. Şundan aşağı 25 cm alyan aşağı uzunluğun boyunu şundan şeyle 25 cm ölçüdüm. 25 cm'den aşağıda yan olmalı. 25'i yen üçün koydum. Ondan aşağıda yan olmalı ve yanımın uzunluğu 130 cm çıktı. Yani aşağıda kalan pomak ölçek gördüm. 130 cm'den yanım çık yana. Şu taydan men hazır 130 cm alıp yan biçtim. Ondan aşağıda yeni de yen çıkarıyalak mata galya. Sever matam yeterlikli derecede 130 cm şeyle kestim, çizdim de kesimini kesip ayırdım. Berden galyan zat olsa yenge yeterlikli derecede bolya. İnni hazır yani nahile gepleyen, ütköşü edip epleyen men soňundan. Ne seredin? Epledim, eplenşini görkezecekse dedim ha. Gatyn açýanlaryň şeyle edip epleyen, yarfyn berden edip epleyen, şolar ýaly epleyen ýardamdan iki taraf yani neme bolýar, tikinsiz düşýär ýaly. Men iki epleniklerine şey dip eplesegen bolardy. On içki galyan, içki gatynyň neme razmer deňelenok şolar ýaly eplemesek. Şoň üçin ýarsyny taýdan bäri, ýarsyny taýdan aňyra epledim. Şu taýsyny ölçedim, şu taý nädip ölçe galyan daýdaýynmy? Aşyryny näçe alýan edim men? 17 alýan edim. 15 cm diýip hasap edýän, tikin hakasyny aýyran ýagdaýynda 15 cm aşyrdan gelýän bolsa, ýanyndan amana tikin hakadan bärik aýyrýaňyzda göğüs ölçegi çykmaly, 24 çykmaly. Menki ýöne 25 alym şu wagt. 1 cm ulalım. Häzir ýöne 4 tikin birikdirmäkem ölçeşdirýänne razmerini şoňa laýyklaýan. Indi şu taýsyny şeýdip şoňa görä ölçek alýas. Biodrosun bolsa şu taýrakdan biodrosunam şoňa görä alýas, ölçegimize görä. 17 bolsa, aşyrdan 17 alan bolsa, biodroda birazajyk giňek aýtýan üçin tikin hakyny aýran ýagdaýymyzda 16 arkaýyn bize galýa aşyrdan.
16 yana şeydemizi 30 bolmaly. Maňa gerek razmer 30 cm bolmaly. Şol sebäpden mına şeýle aldım we ştaňçala göndüräk aldım. Şeýle göndüräk getirdim-de mına etege giň edip çykardym. Etege giň edip çıkaran ýagdaýynda ne? Aşyryň aýartyny gördüňiz ýa-ni. Aşyryň nähilek çykdy 28 cm çykdy ýart ölçegi. Amyň kam 27 cm çykýar. Onna diýmek 27-28 cm bolsa oja eýýam 50 cm bolýar biziň etegimiziň giňligini takmaýan. Şu bilen ýeňi nähilek alýasyna ýeňini. Ştaýdan şeýlerak aýyrýasyna 6 cm ýalak aýyrýas. Munam gönümel 3 ýurşlap göni çykamzokdy. Nähile gorkady. Şeýle göni 3 ýurşlap çykamzokdy. Çalaja aýlabrak çykýardyk, şeýlerak aýlabrak çykýardyk. Şonu şu taýdaky artyk maşlyk ýygnalýar da, go ýygnalýar şeýle bolýar. Şunu birikdiren ýardamda odan bolýar, rahat bolýar. Umuman tikip göremizden soň bilersoň rahatlygyny. We ana şu taýdaky razmer bolsa ýanymyň giňligini alýan, ýanymyň giňligini alanymdan soň bolsa şeýleje ana ýeňiniň agdy kloş bolmaly 20 cm alym men şeýle. Asly bolmaly 18 bolmaly. 2 cm zapas soşdum. Soňundan aýrylok edip zat edenimizden soň kiçelýär bir adaçyk asylan.